Kavadagı kara taşçı deyt. Hurmatly büyüdüğanım, karadagı kara taş, al oşol jerde turgan kara taş hiç kanday payda ziyanı yok. Ağa hiç kim sıyınbayt. Allah Taala bizge oşol Kaabaga barıp Kaabany 7 jolu tegerengile degen buyruk bolgon üçin tegerenebiz. Biz Kaabaga sıyınbaybız. Huday Taalaga sıyınabız. Allah Taala Kaabany aylan dedi, aylanabız. Bul Kaabaga sıyın emes, balkim Allah'tın buyruguna moyun sunuu degen söz bolot. Ataňyz aýtdy, "Ö balam" dedi, "Jerdi kaz" dedi. "Jerdi kazas." "Kayra göm" dedi, "Kayra gömöt." "Kayra kaz" dedi, "Kayra kazas." Oşol kazganıň üçin sow bolas. Emne üçin? Ataňyzdyn buyrugy bolgondygy üçin. Kazgan üçin emes, ataňyzdyn buyruguna itaat kılıp moyun sungandygyňyz üçin. Mına uşun neseni bilişkiren temele maňa bir jaňylyk açyp, Afrikany açyp goýuz, kara taşçı dep şuntip teýtep gebirli süýlep barat. Kara taş tenne bugün görüp kaldyňmy? Hiç kim kara taşa sıyınbayt. Taş köp bu ýakda.